İsa özünün 12 şägirdi bilen dağdan aşağı düşüp bir tekiz ýerde durdy. Ol ýerde onun başga da ençeme şägirdleri üýşüp, tutuş Yahudiýadan, Ýerusalimden, Sur bilen Sidonyň kenar ýakalaryndan san-sajaksız adamlar gelipdi. Olar İsa'ny dinlemäge we kesellerine şifa tapmaga gelipdiler. Arwah jynlardan ejir çekýänler-de şifa tapýardylar. Ähli adamlar İsa el degirjek bolup durjaşýardy. Sebäbi ondan çykýan güýç olaryň hemmesine şifa berýärdi. Onsoň İsa şägirdlerine nazaryny dikip şeýle diýdi: "Ey garyplar, siz bagtlysyňyz. Çünki Hudaýyň şalygy sizinkidir. Ey şu wagt açlyk çekýänler, siz bagtlysyňyz. Çünki doýarsyňyz. Şinni aglaýanlar, siz bagtlysyňyz. Çünki şatlykdan gülersiňiz. İnsan ogly sebäpli adamlar sizi ýigrenip, aralaryndan kowan wagty, size sögüp, adyňyzy garalan wagty bagtlysyňyz. Şol gün şatlanyň, begençden bökçekläň. Sebäbi göklerde aljak sylaňyz uludur. Olaryň ata-babalary da peýgamberlere şeýle daradylar. Emma vay halyňyza, ey baýlar, çünki siz eýýäm teselliňizi alansyňyz. Vay halyňyza, ey şu wagt doklar, çünki siz açlyk çekersiňiz. Vay halyňyza, ey şu wagt gülýänler, çünki siz ýas tutup aglarsyňyz. Ähli adamlar sizi taryplanmahaly vay halyňyza, çünki ata-babalary da galp peýgamberlere şeýletdiler. Emma ey meni dinleýänler, size şeýle diýärin, düşmanlaryňyzy söýün, özüňizi ýigrenýänlere ýagşylyk edin. Özüňizi gargaýanlar üçin ýagşylyk diläň. Özüňizi ynjadýanlar üçin Hudaýa doga okan. Bir ýangagyňa urana, beýleki ýangagyňy da tut. Donuň alandan köýneňi hem gaýgyrma. Sana dilek salana ber. Özüňden bir zat alandan ýzyna sorama. Adamlaryň özüňize näme etmegini isleýän bolsaňyz, siz de olara şeýledin. Siz özüňizi söýýänleri söýýän bolsaňyz, munuň bilen näme hormat gazanýarsyňyz? Günäkärler de özlerini söýýänleri söýýärler ahyryň. Siz özüňize ýagşylyk edýänlere ýagşylyk edýän bolsaňyz, munuň bilen näme hormat gazanýarsyňyz? Günäkärler de şeýle diýendirler. Ýzyny almak tamasy bilen qarz berýän bolsaňyz, munuň bilen näme hormata münasipsiňiz? Günäkärler de dolu ýzyny almak niýeti bilen günäkärlere qarz berýändirler. Düşmanlaryňyzy söýün. Ýagşylyk edin. Ýzyny almasyz qarz berin. Şonda siziň sylaňyz uly bolup, beýik Hudaýyň ogullary bolarsyňyz. Sebäbi ol gadyr bilmezlere de, pislere de mähirlidir. Gökdäki ataňyzyň rehimli bolşy ýaly, siz de rehimli bolun. Başgalary ýadgarmaň. Şonda siz hem ýadgarylmarsyňyz. Hiç kimi günäkärlemäň. Şonda size de günä ýönkölmez. Bagyşlaň. Siz de bagyşlanarsyňyz. Berin, size de berler. Hırındykyn doldurylyp, püröpür edilip, gujaňyzy dolup daşayan ölçek bilen doldurylyp berler. Haýsy ölçek bilen ölçeseňiz, size de şol ölçek bilen ölçeler. İsa olara bir tymsal hem aýdyp berdi. Kör köri ýidip bilermi? İkisi hem çukura gaçmazmy? Şägirt öz halipasyndan üstün däldir. Emma kämilleşen soň herkes öz halipasy ýaly bolar. Näme üçin sen doganyň gözündäki çöpü görýärsiň-de, öz gözündäki agacy saýgarmaýarsyň? Nädip sen öz gözündäki agacy görmän doganyňa, dogan, gel, gözündäki çöpü çykaraýyn diýjek. Ey iki yüzlü, ilki öz gözündäki agacy çykar. Şonna doganyň gözündäki çöpü çykarmak üçin oňa saýgararsyň.
Oňa dağacın erwet miwe bermeýşýäli. Erwet ağaçda oňat miwe bermäz. Ağaç öz miwesinden tanalýandyr. Sebäbi ýannakdan incir, çalydanna üzüm ýygylýan däldir. Ýagşy adam ýüreginiň ýagşylyk hadynasyndan ýagşylyk çykarýandyr. Yaman adam ýüreginiň yamanlyk hadynasyndan yamanlyk çykarýandyr. İnsanyň dili ýüreginden joşanyny sözleýändir. Näme üçin maňa ya Reb diýip de aýdanlarmy etmeýärsiňiz? Meniň ýanyma gelýän, sözlerimi eşidip, olary berja edýän adamyň kime meňdeýändigini size beýan edeýin. Ol öý salmak üçin ýeri çuň gazyp, onuň binýadyny gaýanyň üstüne tutan adama meňdeýär. Sil gelenne, derýa joşup bu öýe urulsa da onu sarsyryp bilmäz. Sebäbi ol berk salnypdy. Emma meniň sözlerimi eşidip de berja etmedik kişi topragyň üstüne binýasyz öý salan adam ýalydyr. Derýa joşup ol öýe uran badyna, öý ýykylar. Onuň dargaýşy da gorkunç bolar.